Salam dostlar. Bugün bizi Gurman restorany mehmançylyga çağırdy. Gurman restoranynyň aşpezleri aýratyn ütköşük bir süýji nahar taýýarlaýan eken. Biz hem häzir baryp şo nahardan bize de taýýarlap bermeklerini haýyş edelim. Görüňizmi? Uy, ýoksa da o naharyň näýle taýýarlanýandygyny görelim. Dostlar, Gurman restoranyna geldik. Ýanky ütköşük tagamlarynyň taýýarlanyşyny görelim. Hemen o tagama baha berelim. İçe oğlum, arası hava. Minyolarını nahar görmüşler ha. Sizde Gurman ekskluziv dip aýratyn bir ütköşük nahar bar eken. Şo nahary bize de taýýarlap bermegini haýyş edýäs. Hemem şo naharyň taýýarlanşyny syn etmäge mümkinçilik barmy? Elbette başysına. Ýöreň dostlar, naharyň taýýarlanşyna gysgaçygan bolsa syn edelim. Nahar taýýarlanýan aşgana geldik. Ýöreň gördük. Näme taýýarlanýan? Salam. Başla. Divana etdik. Başlayalım. Biz bu tagamları böyle kaburgasından yürütüp yoğurtmuştu belli olmadık nahardan bir yere dörüttük. Mesela şu kaburganı yürütüp bakılığını alıp böyle kaburgası. Şu anda eğer ayarlansın diye bu kadar ya. Tamam. Kıyım olmasa aýratyn Gurman ekskluziv tagamy taýýarlanşyny görelim. Dostlar, häzir naharymyz taýýar bolýança, men size aýdyp dinlep bereýin. Bu aýdym ýakynly şekilde geçirdik. Köpüňi gören bolsaňyz mere siz üçin. Dinlejekmi meniň sözümni, ýüregimdäki bu söýgüni, ýakmasana sen men göwnümni. Menden aýrylmagan seninni, söýürün senin her näzimni, baltymyzy bile görelim. Dünýäde sen ýekece, men bilen bile bolja, mana bak berip bilje. Dinle, dinle, dinle sen, dünýäde sen ýekece, men bilen bile bolja, beni baltledip bilce. Dine, dine, dine sen. La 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 la. Meğerem inni naharymyz taýýar bolan bolsa gerek.
pece tam çıkarlar. Yine pece tanıdık koyan. Birinci peşte biz bunu doğru yerlerde pişirdik. Yürüdüğümü bu kapırganma değil. Yürüdüğü kurnunun fincanında geçimde yürüdüğü tüsle sinerler etmek. Çok şeyle Gurman eksklusif bir baktığımız yani. Üç tamamlar neyi tayarlanıyor? Dostlar, yankı naharın tayarlanışına gıyfası gördük. İndi olsa naharın tahamına baka verelim. Dostlar, ina yankı tayarlap vermeklerini haýyş eden naharymyz Gurman eksklusif tayar boldy. Daşyndan seredende ören tagamly nahara meňzeýe galandan häzir ilk görelim. Ören tüýjü ýokdy. Muňa aýratyn bir tüssäň iýsi sinip, ödem kıvırda duran bolup pişipdir. Dostlar, hakykatdan tüýjü nahar, tüýjü tagam size de ilk görmegi maslahat berýän.